Eziz halkym ötünç soraýan sizden. Ýöne aýtmaly boldum men şu zatlar aýtmasam bolan ýok. Biz hemmämiz dollarda aýlyk alýas. Geliň her haýsymyz ikki million adam ýüz dollar ýüz dollar atalyňda şo ýaňky kömegi edeliň. Bizden bizeni diýe siz diýe kömek edeli diýip aýtdyňyz diýe. Men hiç haçan ýüz dollar kömek edýän adam başyna diýip men şony aýtmadym. Kömegi häzirem etjek. Ýöne hemme kime berilmeýä bu zat bilýäňizmi? Kime berilýä bu neme kime berilmeýä. Şonuň üçin geliň bizden gile etmäň. Geliberse geliberse ýurda garşy nemesine zakonyna garşy men hukugyna garşy men ýöriş edip bilmeýän bu maňa minus gelýär bilýäňizmi men bu zatlary özümiň ýuristim bilen buhgalterim bilen gürleşip gördüm daže kompaniýamyň üsti bilenem men şu zatlary edip bilmeýän men men şu taýda aýtjak zadym biziň hiç hili hiç hili Garyp, biziň hiç hili garyp maşgala nememiz ýok, halkymyz. Biziň garyp halkymyz ýok. Ýöne men Watanymyzyň içindäki azap görüp, aç, häzir pulsuz, keseliň içinde şu halkym üçin ýüregim agrap men şu tak çykdym. Hiç zat edip bilmeýäs. Hiç zat edip bilmeýäs. Siz özüňiz günäkär.